Aý indi indi öň öňki yslam ýokdur Laura. Indi Ne son yslam zamanlar var? Yslam. hep kaybediyor. Hep kaybediyorum. Kazanırsın yslam. Sen güçlüsün merak etme. İnşallah. Sen näme etýäň? Aý näme deýin öýde otyryn. Açaýyn diýdim-de, karoçe sen açansoň bir efir açarys. Ýarawsyz halyma efir açyp otyryn. Meň üçin açdyňmy? Hä? Meň üçin açdyňmy diýýän. Mhm. Hawa. Ýoldan geldim şo gözlem zatlamam ýadaw ýatamok. Gaty erbet ýadaw. Aý meňem gözlem zatlam jalaý spasiba. Meň gözlemimi görýäňmi? Gripden gözüm açyljak bolanok. Grip boljak bolýan nämemi burnum akýa ýeke. Dogry. Bilemokmy sen göresiň gelmedimi meni? Men ertir barýan. Oýun etme dagy. Göresiň geldimi meni? Haçandan bäri PK atamzokda? Iki aýa bolandyr. Iki aý boldumy? Göresiň geldimi diýýän. Owa owa gaty göresim gelýär. Ha, senem etdim şo. Ýürek bulanýar. E bula bilä şu wagt obada baram magazinden. Nirde ýok bir et alypdyrlar zaý et hä. Menem uje Ýatyr öýtýän hä. Ýaňyja bir tagamyny dadanymdan duýup gön taşladym ha. Menä iki iki dogramçy şeýle iýdim. Hany şuny. Ýürekleri bulan otyr. Ä bar indi gaýtarýar. Men şony näme diýýäň ýa. Iki dogram aç aç açlygyma ýoldan gelip iki dogramçy iýdim. Olam bile gül gaýadygyny bilibem, aý ýok muny iýmäýärdiler häzir iýsek pizdets bolýas diýdim welin şu wagt uje bildirip otyr-da maňa şu iki dog. Bular-a bilemok-a näme boldy bular-a içdilerem. Jogap berip otyryn chat. Görüp otyryn ýazanlaryňyzy. Asgady derman tapmasaň-a bolmaýar. Asal. O dedeni edýän söz söz diýýär. Şular näçe sözler nädip ýapylýar-aý bular bizar-aý şularda nä o dedeni aýtýan hemmesini sessiz alyşdyrmaly şulaň. Gerek ýa. Ýa men çedim diňe reklama ötýär. Mende adam ýok zat diýen bolup utduň öýtýän a. Aý bu nä şo atma bula ýaňy dünýäň jezasyny çekdim aý şu kellem maňa otyr şoň. Haçan açdyň? Boro Hally mezi baryny aýt çykma senem indi kellä geýme firistat etme Hallyş oturyber oýun etdim otur et otur otur otur. Hallyş geldi oýunlar. Otur Hallyş gül ýaly gül ýaly. Haçan açdym aý şu ýaňy on ikide açdym. E oýun oýun bilen bir ýarym sagat bolupdyr ýöne men jeza çekip jeza çekip nädip geçenini bilmedim. Halyşa bir eýläp başlasa baç et efirde adam galmaýar. Zapret goý kommentariýa pot diýip. Ol jezaly oýnalymy? Aý men ýene jeza. Bir zat diýjek. Erbet jeza bermek ýokdur. Bolýa bol ok. Özüm ogşadaryn ussa. Ýo ýo ýo. Aa muny ýaly ekranda özüm ogşa git ýag iç ýok şu sarymsak iç ýok şu ol ýaly zatlar ýok. Menem ýag içip bilemok-ow. Ha ýok. Obyçny böyle normalny jezalar ber tamammy? Gowja. Hally madam bolmaýaň hiç zat etme-ow şeý göni efirim düşýär-ä eýtsem. Tiktok düşürýär-ä göni efirim. Hiç zat etme etme hiç zat. Gaýrat et efirim düşýär. Şu näme sahna alma diýýär? Içerik üretiji seç. Tam ekran moduna girmek üçin ilk syrada kimin olajagyn seç. Neyse. Bir bir minut, bir minut. E, gül, gül ýaryşaýdym, gül ýaryş edeýin. Bir minut garaş. Zat etme, Harlin zat etme, o. Bir minut seret, gül, gül ýaryş etýäs, diňe gül atmaly. Bu gül Diňe gül ýaryş atmaly, boldy. çek. Indi, ýo, e, Yslam, bak. Bu gül Diňe ýaryş gül boldy. çek, diňe gül. Zat Diňe gül ýaryş atyn, boldy. gül jezaly. Näme jeza? Normalny jeza. Bolýa çet, gül atyň, gül atyň, gül Ýalak atyň, gül ýag atyň. iç, sarymsak iç, ýok, sabyn ýuwut, on ýaly zatlar ýok ha. Tamam. Bolýa çet, gül, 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 gül. Aýdaş Diňe gül atmaly. Aý boldy sen gül at bir gül. Çet, gül, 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 gül. Men çykyp uslandan utulmaga geliň-de gül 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 meňkä-de gül gül gül. Daway çet. Spasibo brat. Çet men maňa-da gül ataýyň-da. Çet gül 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 bas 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 berjek sezamyny sereder. Menem diýerin bas bas bas. Spasibo. Ewe, eliň ýüzüňden aýryp otursana näçe wagt owadanlygyny göremok birazjyk seredip oturaýyn. Dur näme? Şu pikirlenip başlaýyn näme jeza berjegimi. Karoçe, erbet jezalar ýok. Düşündim şumat näme jeza berjegimi. Aýdany. Set gül gül atyň gül atyň gül atyň gül atyň daway 3 9 adam her kim bir gül atsa bara näçe bolýar? Her kim bir gül. Güle basyň güle. Jalay spasibo. Sen gülüň üstüne basyp dursaň ýüz gezek zat bir gezek ýüz gezek. Teşekkür ederim. Ha bu 38 38 pardon. 206 sany beýni görýärdim sana. Wow. Evet, bas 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 bas. Ýok gül gül gülem ýok biziňkiler daha duýup Sen cezan, men seň jezany düşündim uje. Näme diýip. Sen nä gaç geleňokmy? Daway çet gül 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 çet daway daway çet gaýrat ediň 2 minut. E munda 3 x zat ýokmy gülle? Çet daway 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 bas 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 daway daway daway.